Türkmenistanyň Daşoz vilayetinde daşary ýurtlarda okuyan çağalaryna bankyň üstünden pul iýerjek bolýan raýatlaryň öňünde döredilýän emeli kösençlikleriň köpelmese azalmaýandygyny Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Senat Bank Aktepe we Gurban Sultan eje etraplarynyň ilatyna hyzmat edýär. Bu bankda studentlere pul iýermek meselesinde hemişe kynçylyk problema döreýär diýip Daşozly enatalar bilen gürleşen habarçy gurrun berdi. Aýdylmagyna görä Daşoz vilayetinde her bank bir etraba berkidilip student çağlarına pul geçirecek bolýan enatalardan hökman özlerine değişli banka yüz tutmak talap edilýär. Senat Bank'ın işgärleri pul geçirmezlik ýa-da wagt tutmak üçin dürli bahanalary oýlap tapýarlar. Goşmaça dokumentleri talap edýärler diýip adynyň aýdylmazlygyny soran student enesi aýtdy. Mysal üçin beýleki banklarda studentin okuýandygyny tasdiklaýan güwannamy diňe ýanwarda we sentýabrda talap edilýän bolsa, Senat Bank'da her 2 aýdan talap edilýär diýip ol bellidi. Studentleriň enatalarynyň pikirine görä, Senat Bank şeýle emeli kynçylyklar bilen wagt tutup studentlere pul geçirmek üçin döwlet tarapyndan bölünip berilen valyuta serişdelerini başga maksatlar, başga adamlar üçin ulanýar. Bankda bu hyzmatyň öz bahasy bar. Şu ýagdaýlar bilen baglykda Senat Bankyň işgärleriniň günäsi bilen orsetde galan türkmen studentleriniň köpüsi Tomuska dynjalyş wagtynda karantin döwründe zerur bolan serişdeleri alyp bilmeýär diýip enatalar aýdýarlar. Enatalaryň sözlerine görä bankda her gün diýenýaly galmaly turýar. Emma bankyň ýolbaşçylary bilen gürleşip bolmaýar. Olar adamlardan gaçýarlar. Adatlyň habarçysy dolar geçirmek bilen baglykda şeýle wagt tutmak oýunlarynyň Türkmenbaşy bankynda hem bardygyna habar berýär. Adatlyň habarçysy bilen gürleşen ýaşaýjylar öz çağlaryna pul geçirip bilmendiklerini, muňa bankdaky wagt oýunlarynyň sebäp bolandygyny aýtdylar. Aýdylmagyna görä pul geçirilen ýagdaýlarynda hem 2 aýda 200 dolar, ýagny aýyna 100 dolar geçirmäge ruhsat edilýär. Bu ören az we käbir halatlarda studentleriň daşary ýurtda eklenç üçin bir kanun işlere ýüzürmägine sebäp bolýar. Banklardaky hapa oýunlar biziň çağalarymyzy daşary ýurtda karantin döwründe jelepçilik etmek ýaly işlere itekleýär diýip gyýdyna pul iýerip bilmedik ene aýtdy. Şol bir wagtda enatalar şeýle kynçylyklaryň Türkmen Türk bankynda ýokdugyny, onda diňe kanunlaşdyrylan resmi dokumentleriň sanawynyň talap edilýändigini hem bellediler. Azatlyk radiosu baýdylanlar barada Senat we Türkmenbaşy banklaryndan kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda indi 3 ýyl çemesi wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda ýurtda valyutanyň alyş çalşygy bilen bagly ençeme çäklendirme girdildi. Goloýda prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow wagtlaýyn çäre hökmünde ýurtda valyuta amallarynyň hereket edýän tertibine gaýtadan seredilmegini talap etdi.